Lebap vilayetynyň Halaç etrap hassahanasyndaki hyzmatlaryň we şertlerin hili köp raýaty kanagatlandyrmaýary. Ýakynda bu hassahanada ýatyp saglyk bejergisini alan halaççylaryň birnäçesi arasaçylyk şertleriniň örän gözgyny dygnaýdýary. Şeýle-de olar sowot ýa-da para bermedik näsaglara talaba laýyk bejergi berilmeýändigini hem belliýärler. Bu barada halaçly ýaşaýjylaryň ençemesi Azatlyk radiosynyň sebitdäki habarçysyna gurrun berdi. Näsaglar üçin niýetlenen ýataklar juda köni. Olardaky ýorgun nüşeklaryň arasaçylyk ýagdaýy olardan hem beter. Ýorgun nüşeklaryň ýasyklaryň kirinen ýaňa olary kelläň goýar ýalyl. Kirden başgada olary ýakymsyz ýys. Şol sanyny dermanlaryň ýys siňipdir. Dip ýakynda bu hassahanada saglyk bejergisini alan halaçly ýaşaýjy anonim şertde aýtdy. Ol Sowet döwründe gurulan lukmançylyk edarasynyň hajatxanalarynda hem arasaçylyk düzgünleriniň kadaly üpçün edilmändigini, olarda kagyzyň, elium üçin sabynyň we antiseptikleriň ýokdugyny hem belliýär. Näsaglar däri dermanlary arasaçylyk zerurlyklaryny we azygy öz hasabyna üpçün etmeli bolýarlar. Döwletden hiç sat ýok. Maddi ýagdaýy bolmadyk näsaglar ölüp gidibermeli diýen ýaly diýip ýagdaýlardan habarly halaçly başga bir ýaşaýjy anonim şertde aýtdy. Mundan başga da halaçylar şepaat uýalaryna sowot ýa-da para bermeseň sanjymlaryň öz wagtynda urulmaýandygyny hem belliýärler. Sanjymyň urulmaly wagty gelen bolsa-da şepagy duýasy gelmedi. Soňra men onuň bolýan otagyna baryp sanjymyň urulmaly wagtynyň gelenligini aýtdym. Ol menden näçe gün hassahanada ýatanlygymy sorady we soňra da maňa plan matany getirirsiňmi ýa-da 70 manat berirsiňmi diýip sorady. Şolary getirseň wagtyna baryp urjak. Bolmasa senden başga da işim känlidi. Dip ýakynda bu saglyk edarasynda bejergi alan halaçly ýaşaýjy aýtdy. Ol we onuň ýaly näsaglaryň birnäçesi hyzmatlaryň we arasaçylyk şertleriniň hiliniň yaramazdygy barada lukmançylyk edarasynyň ýolbaşçylaryna şikaýet bilen ýüzlenendigini aýdýarlar. Olar bide şikaýet etseň bar çykyp gitdi öýüňde saglygyna seretdir. Sanjymlaryny öýüňe lukman ýa-da şepaat uýasy çagyryp urdur diýdiler diýip halaçly ýaşaýjy bellidi. Azatlyk bu ýagdaýlar barada agdalan hassahanadan we vilayetyň saglygy saklaýyş bölüminden tesvir alyp bilmedi. Soňky ýyllarda ýurduň dürli sebitlerindäki hassahanalarda hyzmatlaryň we arasaçylyk şertleriniň hiliniň yaramazdygy, olaryň köp raýatyň talabyny kanagatlandyrmaýandygy barada ýyl-ýyldan maglumatlar gelip gowuşýar. Balkan vilayatyna polisiýanyň ýol gödäwçiligi gullugy köçe ýol hereketine gödäwçiligi güýçlendirýär. Şolhany goýu renkli awtouloglary jerime drolgularyny alyp gidýär. Hususan zenan sürüjüleriň şahadatnamalaryny barlaýar we ygtyýarnamasyz hususy taksilerini şana alýar. Bular barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 4 aprelde sebitden maglumat berdi. Balkanyň ýol polisiýasy köçelere gödäwçiligi güýçlendirip ýapyk gazyl, goýu gök we asfalt renkli avtomobil ologlaryny jerime drolgularyna äkedip başlady. Zenan sürüjüleri basyşy güýçlendirdi. Diýip Balkanly bir sürüji aýdýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan bir polisiýa işgary güýçlendirilen gödäwçilik çäreleriniň esasy maksadynyň awazada başlanjak nobatdaky dynjalyş mewsiminden öň köçeleri goýu renkli awtoologlardan araşdyrmakdan ibaretdigini aýdýar. Şeýle-de polisiýa ofisiýeriniň sözlerine görä Içeri işler ministrligi tarapyndan ýürüýte buyruk berilip zenan sürüjüleriň şahadatnamalarynyň içkiýini barlanylmagy talap edilipdir. Bu barlyklar köçelerde sürüjülük şahadatnamasy bolmadan ulag dolandyrýan zenanlaryň has köp ýüze çykarylmagy bilen ilteşdirilýär. Azatlyk radiosy maglumatlary boýunça polisiýanyň ýol gödäwçiligi gullugynyň Balkan vilayet şahamçasynyň tesvir alyp bilmedi. Türkmenistan ençe millerden bäri gara we goýu renkli awtoologlaryň hereketi çäklendirilýär. Awtoolog ýeleri öz ologlaryny ak ýa-da açyk renkle boýatmagy mejbur edilýärler. Bu çäreler wagtly hassa ýygjamlaşýar. Şol bir wagtda türkmen häkimetleri zenanlaryň ulag dolandyrma hukuklaryny çäklendirmekde tanqid edilýärler. Azatlyk radiosynyň habarçylary soňky ýyllarda ýurtda zenanlaryň ulag dolandyrma hukuklarynyň töweregindäki ýagdaýlar, olardan talap edilýän resmi namalaryň sanynyň köpeldirilmegi, ulag dolandyrýan zenanlaryň polisiýa tarapyndan ýörüýte saklanylmagy we içkiň barlyklara sedewar edilmegi ýaly hadiseler barada ýygyderli habar berdiler. Şeýle habarlaryň ýygyny bu temanyň insan hukuklarynyň Türkmenistanaky ýagdaýy boýunça geçirilen halkary ýygnaklarda gowdalmagy bilen türkmen häkimetleri zenanlaryň ulag dolandyrma hukuklarynyň ýurtdaky ýagdaýyny
halkara jemgyýetçiligine düşündirmeli boldular. Balkan welaýatyna ýol polisiýasynyň işçiligi goýy renkli awtoologlar we zenan sürüjüler bilen bir hatarda beýleki gödäwçilik şäherlerini hem öýde üçin alýar. Hususan Balkanawa Türkmenbaş awtomagistralanyň ugruny polisiýa işçiligi ýokarlany awtoologlar tas uwuşdan tutma barlanýar. Ologlaryň we ulag sürüjüleriniň resmi namalary seljirilýär. Polisiýanyň ýol gödäwçilik gullugy bilen bir hatarda salgyt gullugynyň inspektorlary hususy taksi sürüjüleriniň ygtyýar namalaryny barlaýar. Bir kanun kirýän ulaglary ýüze çykarmak işlerini güýçlendirýär. Dün Türkmenbaşda bir hususy taksaminnim. Sürücü maňa we beýleki 3 ýolagça özüniň ad familiýasyny, şahsy maglumatlaryny ýaşaýan salgysyna çenli aýdyp, häzir reýt bolupdyr. Eger birden men saklap, siziň bilen gatnaşygymy sorasalar, ol biziň garyndaşymyz. Balkanawatda bir garyndaşymyz aýryldy. Şonuň ýaz sadakasyna barýas diýewerin diýip öňünden tapşyrdy. Diýip Türkmenbaşly ýaşaýjylar radiosynyň habarçysyna gurrun berýär. Taksi sürüjüsiniň sözlerine görä häkimetler soňky wagtlarda ygtyýar namasyz taksi dolandyrýan sürüjüleri temmi çärelerini güýçlendirýär. Ygtyýar namasy bolmadyk sürüjüleri 1300 manada çenli jerime ýazylýar. Olaryň awtomobil ulaglary bir ay möhlet bilen jerime durulgylygyna saklanýar. Ýurtda köçü ýol hereketiniň düzgünleriniň dürüst berjay edilmegine gödäwçilik wezipelerini öýde üstüne alan ýol polisiýasy sürüjülerden para almakda ilgiderli tanqid edilýär. Ýöne döwlet gödäwçiligine media serişdeleri polisiýa işgärleri tarapyndan ýol berilýän düzgün bozmalar barada habar bermeýär. Muňa derek döwlet mediasy 2022-nji ýylyň aprelinde köçü ýol hereketiniň düzgünlerini gödek bozmakda aýplanýan birnäçe sürüjüleri görkezdi. Orsiýetiň pilotsy uçurlarynyň öten akşam Ukrainanyň bir näçe sebäpinde şol sanyny Harkowa eden hüjümlerinde 2 sany ýaşaýyş şahyna urulan zarbalar 4 adamyň ölümine, 10 adamyň yaralanmagyna sebäp boldy. Prezident Volodymyr Zelenski bu hüjümleri ýigrenji diýip päsýetlendirdi. Ukrainanyň baş ştaby 4-nji aprel gecesinde we ýerden 20 pilotsy uçuryň zarbalanmagyny, olaryň 11 sanynyň howa goraw güýçler tarapyndan öňüniň alnanlygyny aýtdy. Zelenski bu hüjümden bir näçe sagat soň olarky Twitter'de X platformasynda Harkowdaky hadisede ilkinji dron zarbasynyň bir aýaly parahat ýaşaýjyny öldürenligini, ikinji dron zarbasynyň bolsa 3 sany halas ediş işgäriniň ölümine sebäp bolanlygyny ýazdy we muny ýigrenji we siniki hüjüm diýip atlandyrdy. Zelenski Kiýewiň Ukraina şäherleriniň we owalarynyň gorawyny güýçlendirmek üçin hyzmatdaşlar bilen işleşýänligini, Ukrainanyň howa gorunç mümkinçiliklerini güýçlendirmegiň gönünden adamlaryň janyny halas etmek bolup durýanlygyny hem sözüne goşdy. Daşary işler ministri Dmitri Kuleba Brüsselde harby ýaranlygyň 75 ýyllygyny belleýän gününe NATO'nyň ýygnagyna eden çykyşyny berilmek ähtimal söwüş ýaraglaryny nazarda tutup özüniň şuňky esasy gurrungynyň patriotlar barada boljakdygyny aýtdy. Kuleba NATO agdalaryny ýübiley güni bilen gutlanandan soň duguşçugy bodasym gelenok. Ýöne şuň meniň esasy gurrunum patriotlar barada bolar diýdi. Ukrainalylaryň janyny halas etmek, Ukrainanyň ykdysadyýatyny halas etmek, Ukrainanyň şäherlerini halas etmek, Ukrainadaky patriotlaryň we beýleki howa gorunç ulgamlarynyň el ýeterliligine, ýagny olaryň bolmagyna bagly. Biz patriotlar hakynda gurrun edýär. Sebäbi olar ballistik raketalary saklap bilýän ýeketek ulgam diýip Kuleba sözüniň üstüne ýetirdi. Harkow şäheriniň häkimi Ihor Terekow Telegramda 14 gatly ýaşaýyş şahyna şeýle-de adatdan nasary ýagdaýlarda ulanýan ulaglara ziýan ýetenligini görkezýän suratlary çap etdi. Döwlet Gysgalyk Kömek Gullugynyň medeni sekretary Yevgen Vasilenko Azat Ýewropa Azatlyk radiosyna halas ediş işgärleriniň goloýdaky kiçirek günäde galan adamlary halas etmäge finansanlygyny gurrun berdi. Harabalyň aşagyna kömegi mätäç adamlar bar diýip Vasilenko aýtdy. Halas ediciler wakanyň bolan ýerine derrew gelip ýetdiler we halas ediş işlerine girişdiler. Duşman edil şol pursatda ýene bir pilotsy uçar hüjüm etdi diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Adatça
halas ediş işgärleri ikinji zarbanyň urulma köpi bar bolan ýagdaýynda özlerine pena boljak geri çekilýärler. Ýöne bugün bir adam harabalygyň aşagynda galyp kömege mätäç bolup durdy. Şonuň üçin olar derrew hereket etmeli boldy diýip Wasilen gaýtdy. Şeýle de Harkow wakasynda 3 sany gyssagyr kömek ulagyna ziýan ýetenligi habar berildi. Harkow'un Sevit polisiýasy Harkow Sevitiniň Lozowo we Zimiyew şäherlerine urulan pilotsuz zarbalarynda ýaşaýyş şaýlaryna we ulaglara ziýan ýetenligini habar berdi. Emma mümkin bolan pidalar barda badabat maglumat berilmedi. Energetika ministrligi Zimiyewdäki elektrik stansiýasyna ziýan ýetenligini aýtdy. Şeýle de ministrlik Rus toplarynyň Dnipropetrovsk Sevitindäki gün elektrik stansiýasyna ziýan ýetirenligini habar berdi. 4 aprel günü ýerden gün ortadaky Zaporizhia şäherinde bolan partlamalar barda hem habar berildi. 2 aprelde Ukraina bilen terhetden 1000 kilometr uzaklykda ýerleşýän ýerlere Russiýanyň Tatarstan Sevitine şahit filosu uçurlarynyň ýygnalýanlygy aýdylýan tenagat merkezinde guman edilýän Ukrain dronlary zarbordy. Tatarstanyň başlygy Rustam Minnihanow 3 aprelde yerli kärhanalara olaryň özlerini bolup biljek howa hüjümlerinden goramallygyny öýdirdi. Siz howa gorawlary öz problemalaryňyzy çözmäge girişýänçä garaşmalylar diýip olaýtdy. Biz her bir kärhana, her bir şäher olary problemalary öz tirişdelerimiz esasında çözmeli Tatar lideri sözünün üstüne getirdi. Abaşada yerleşen Uruşu Öwreniş Institutu 3 aprelde Russiýanyň Ukrain terkerdeliginiň howa goranç ulgamlaryny frontdan daşrakda yerleştirmegine hasken basış görkezmek üçin Ukrainanyň raýat infrastrukturasyna, hususan energiýa toruna garşy urýan dron we raketa zarbalaryny hasy güýçlendirip biljekdigini ýazdy. Russiýa 2022-nji ýylyň fevral aýynda başlan giňerimli urşunyň başyndan bäri parahat ilaty nyşana alýanlygyny inkar edip gelýär. Emma Ukrainanyň şäherleri we raýat infrastrukturasy ýygyderli raketa hemde pilotsuz uçur hüjümlerine sedewar bolýar. Ukrain we halkara kömek guramalarının konsorsiumy fevral aýynda soňky 2 ýylda azyndan 10.500 Ukrain raýatynyň ýygyderli bombalamak, minalar we pilotsuz uçur hüjümleri netijesinde öldürilenligini habar berdi.